Koy sana hazine bir yere. Yaman kıskanıyor mu? Kıskanıyan sonra İsmet'e vermedi. Bir galiba ama başka yok diyor. Şuna mı? Yok hapse Zeki Sançolak'la sonunda verir. Yakılan yerini zaten değil. Heyterim var mı? Heyter ne ama dedi de. O hitelikten sonra. Heyter. Söyle ya. Kritik hava dedi. Kritikler. Her diyorsun yani. Heyse olan niyetler. İç sudan ok yuvarıda atlayayım mesela. Balkan'ın ardı vurur. Heyde olan niyetler sonra. Heyde olan. Tayin. Halipa bizaten hemişe bir şadiyan, gülkü rollarda görüp beren adamlar da sizi görüp yadıma düşen her kalada koya kagam gelerdiniz. Inni soňky wagtlar internet ulgamlarda tügeleme kynanmyzy agyr keşiflerde görýäs. Özüň höwes edýänmi ýa ettir diýerler mene. Bir hüvvet çok gülkünç keşiflere ve oralara geliversen öyle solatlardan diyeyim çıkıp bulmayan yerler bileyim. No her kim takına çıkanda da her kim gülötü gelip dur da şu özüm dedim şunlar kıynansı atlarda sinak kurasım geldi bileyim. Kıynansı atlar ne diyecekken ben basarıyam kam basarıyam kam deyip. No bileyim bir vada var gülötülere geldi kâvr yerlerde olun. No bir bu sinyaldir hal deyip bunun azık öğrenip basarlar öyle. Şu rejissörler Mehmet değil mi? Bir kıynaşlar dilek haýyş edip gördüňmi? Jo öýleri sinak gördü beni. Ona ay gülörler diýişme az gülüp başladylar. Sonra öwrenişler gowdady. O internette tügeleme soňkyda goşgulan çykýar, duýgul. Ene bara. Durmuş barada. Ha şolardan bir aýdyp beräýsin. Evet. Hep mesela gowulan özüm ýüregime ýakyn, ýüregime ýakyn, özüme ýakyn bolsa bilýär, halka da ýakyn bolýar. Men şoşgyny hem gowulysyny aýratyn bir dedowýat tutdum da okudum. Kiçkede okamdy killende garly da gaýdyp beriň diýär. Goý kızlaryp dolugum müýnüm gaýdyp beriň, biýgüne oglanlygym düýnüm gaýdyp beriň. Yolda da hodanogum, saryanım, gözenegim, ağıptır edenegim, donum gaýdyp beriň. Eýwetler basa bela, betisleri müptela, ceset ağlar, Rebbena, zanım gaýdyp beriň. Lazmedem çıkmaz dadım, mahluk men hani ýadym, olbastan adamdım, sinim gaýdyp beriň. Halipa, kino düşmek kynmy ýa-da kino fif vermek kynmy? Dublyajda da kän hiç var. O papugay, Aladin ulanan. Onu adyn domu vardır. Hindi kinolar var. Rat doğru aytmam özüm öz pikir bol. Kino düşmek hatta ses vermek kyn. Tabi bir wada göni sesi alıp bilýär şu bir alışmada onda gow bolar. Kino tabi bolmasa geçpaýan ulogyň sesi tamalyordum. Sesi şeýim şu täden gow ýerde ýazmasaň ýem bolana kino onuň kino düşenden ses vermek kyn. Tabi kino düşen artistin duýgusyny östermesen ýem oňa kyn on kıyalan yara kotturuyor. İkincisi yomka değil. O seslermem kıyın tabi. Az yüreğimle atmasam halkın duyuyor sen yalan söyleyen var. Mesela şundan nereden sesleyen diyeceğim. Kıyınan olsun ölmem. Ağlaydı. Alipam ya tutmadık koşkulan mani. Var. Köp mükadiyen. Kovurup ya tutmadığın diye. O ne çok sayar köp. Bilyen yerler ne? Öyle koşkuyunu katı ya tutalım geliyor. Gelecekte yatsın yani esmat okuyamam, okuyayım. Sen kudret mi? Saatlik mi? Hasrat? Periştemin ya da yaradan sen mi? Ya olmasa sodap yatan tümlüktü asmanı zemini döröden sen mi? İnsanın kalbini köz yalı dörüp, kâz höndürüp, kâz odun ölçürüp, vah şirinim deyip dağları yarıp, Perhadın baktını kanaldan sen mi? Mecnun aşk oduna tapman dermani, sol dümlet çöllerde çekti armani, selbiğini ağladıp afık himrani, sayadın yolunu uğradan sen mi?
Barka alavladıp aşkın körgün penjesine düşüp gepçi görübün saatin eme 7 yıllap qargybın qarasyn görmäge zar eden senmi Sahir bilbil bolup süýdi gülüni neçün yalqamadyň bagtyň guluny meňleden aýryp magtum guluny eli ýeňesine ýar eden senmi ak yol arzu edip gökçe pelpellep bürgüt aşıkları yürekten kollap en sonunda bolsa Kerim ağlap Kanalın oyununu eňleden senmi bir zat bilemok barmyka aýby munna şatyr köpmi ýa gaýgy gidetip ýalbarýan aýtsana söýgi bu gözel dünýäni nur eden senmi Futbola da komentatorlyk edýädiň Halifa. Kime bäli edýän? Men çomatlar Türklerle bile dedim. Hasan Saç, Umit Sabala, Ursa, ne bulun aktif? Odalar çımdan kıyılır ya. Konuşaklar belli bir komanda bale etmeli. Neutral mı o komentator olsun? Özüm oynasa da ona bale edip oturmalı. Dengrek olmalı. Häzir göreň ok futbol. Görýän, yani onun komşularım diýýän bolmaly. Bu okşa futbol bar eden ya. Bu sefer öyle o onun uyanla onun dostum var Ahmet onun o da Cuma öğün öldürdüm bir zakı soğuk kaytar bu bana söylemeyin diye o zakı kaytar bir kanak siyaklı Halifa Kerim ağa könýärdi. O da ulu halifalar da onlardan öğrenmeye da köp sevi boşkalarını many var. Ama durmuşdan soň adamyň kalbyna ýakyn bolýar, ýa tutmagy maksat bolýar. Durmuşdan da adamlara ýakyn bolýar. Onuň üçin men Kerim'a ýökün bereň basardygymça elbetde. Täze ýylla, täze dostlar köp bolsun. Täzeň ýanyndan aýrylmasyn köneler. Yıl salsası ýal dost salsyp ýörsek, soňra biziň dost tapmamat kynalır. Geldimi, gelmegen mihman göwnüne, mihman diýilýän zat ataňdan goçok, ýönemin goçok diýip geçmesin asa, sebäbi mihmandan goçokdur sasak. Äger amanatlar dostluk diýen zat, onu Kur'anda da howlukmalar, onu bodonda da howlukmalar. Onu Kur'an wagtyň howlugyp gorsaň, kän kerpisleň hata düşmegi akmal, onu bodan wagtyň howlugyp bolsaň, çyn nasyňdan çyda düşmegi akmal. Ştaýda Kerim'in ýene bir goşgusyny bäbi o bir ýatdan çykyp barýan, ýöne köp goşgulary bar, ýöne atly goşgularym käbine. Şonda bir men maňa da gaty täsir etdi, şey diýär. Ýegesiz madaryň basuwyna bir gojan aýdany. Ulusyny hiýlemek, kiçiginiň däbi köşük, ulusyny hiýlemek, diriniň däbi köşük. Ölüsünü hormatlap bilmeyen dirilerin ölünden hem has olan öllüğü dämi köşük. Bilýän mi ýa-ni boldy? Şöyle mutayda koşky ýazýar. Degişme ýazýar. Men dedim, bolsa kelläme ýaňyza geldi. Menem dedim, şulary näme üçin başlap koşky demek bolsam, bir wada geldi de. Çok el ýatym tutamak onu gelecekde ýatdyrsyn. Bilmeda bolsa kiwanyň, arsal mebel saýlalyň, dizayn mebel diwany, biler öň iwanyň rahat bolar kiwanyň. Ay kiwany genne zamanlar berýär. Ýok, aral beýlekler şoluk aýsam göwnü ýetmese boldy. Boldy başgat gerek kelek. Mebel orada öýdäkiler gurrun ýok ta. O aýsam onuň hyzmaty üýtkäýär. Soda, hawal Hani gowuryan goşulan birini aýdyp ber Halifa. Hemmesini gowuryan, elbet gowuryan goşum ýok. Öňe şu goşunyň bir aly böyle gowuryan dünýe. Nebeýde gasyň, çytýasyň, şevden garnyň gödäp dünýe. Meni döşümden içýäsiň, penjeleň gelip dünýe. Çarkanakly ýollaryň bar, ýagşy pärleriň bar, sonda da ağallaryň bar, goýnuň giden güdap dünýe. Sen ýene bir dolanyrmyň? Näme edýän? Ýa-da kermiň, käten nädimi çekermiň? Ezemzany meňde dünýe.
Sarıp haykaydı zengele, diyen, zeyrenme, inleme, mana ödün güzönleme, boyun, pullun bedep, dünya. Sen bilen dengelmeyen oyunum, netsek be burlu boynum, juda kelle gödök oyunum, ey yalansı kezzap dünya, bezzat dünya, bezzat dünya. Ay Halipa, mebilin içinde bir goş gaýdalyk gelip bir gepleş gowurluk gitdi. Ola toğru. Ay bir indi degişme aýdyp berdi tomaşaçylara. Bolondy göräýin. Yoksa bir değişme alaytmadan. Özümü kä diýip durmasan üýt gepdir diýäýmesinde. Onu bir değişme ayt bereyim. Eğer ayal yatır da bir kadın divanla. Onun ayal kriz batırdı içinden. Yihip bolsa toy edilmedi erkek 15 yıl oluyor. Adamın bana neymet hoğut eder ki içinden kriz batırdı. Onun kaptanı da adamı kriz batırdı içinden. Da şu öğlenen onun öldüren olan erkek türbeden mesut sonra kinim deyip. Ay sağ ol. Taňry alka.